söhbet ýaşydyr. Adam bolsaň kulak goýgul öwde, alimler ýanyna söhbet ýaşydyr. Atarman çaparman algar ýigide, yeri gelse aman nurgat ýaşydyr. Hemra bolup oturmagul pis bile, poha deýseň beyniň dolar eýs bile, gowher daşyny ýüze geçseň mis bile, gymmaty eýsilmez, hormat ýaşydyr. Zynhar kastetmegil iýdiň nana, köňlüň haýra bagly, sytkyň imana, hiç azar bermegil bir musulmana, ogry erden bir dogry it ýaşydyr. Käşke adam bu dünýäge gelmese, gelenden soň ömür sürse, ölmese, ellen ýagşy işiň bolmasa, köňül içire ýagşy niýet ýaşydyr. Magtym goly niçik geçdi rozygär. Haka şükret, barma namardydan har. Yok döwletden ýegdir, bolsa bir hüner, müň hünerden zerre döwlet ýaşydyr.